Şuny hiç başyňdan geçiren boldumy? Okuwa gitdiňiz, derse girdiňiz we professoryň ýa-da mugallymyň agzyndan çykan hemme zady 45-50 minut dowamynda ýazdyňyz. Iki gün soň öýe geldiňiz, depderi açdyňyz, seredýäňiz, hiç zat ýadyňa düşmeýär. Şular ýaly ýagdaý bilen garşylaşdyňyzmy? Ýigrenç bir duýgy dälmi? Ol günleri ýigrenýärdim men. Okuwyň ilki ýyllarynda. Ýazýan, ýazýan, hiç zat ýadyma düşmeýär. Dünýäniň iň netijesiz zady. Sebäbi ol bize görkezilen, bize öwredilen, biziň ýatda saklap gelen ýazmak usuly, ýagny diktant ýazar ýaly, düzme ýazar ýaly ýazmak usuly beýniniň öwreniş mehanizmine ters gelýär we ýazmagyň has amatly usuly bar. Bu gün bu hakda gürleşeris. Ýöne meniň haýyşym bar, wideo näçe minut bolar, sekiz, on minut belki. Ünsüňi berip 45, 50 minut ýaly köp wagtyňy ýitirmezlik üçin wideony ahyryna çenli synlaň. Hany onda başlalyň. Salam oglanlar gyzlar. Men Döwran. We bilýändigime ynanýaryn, biz Türkmenistanyň ýaş nesli. Dünýäniň iň çalt, iň gowy we iň täsirli öwrenen jemgyýeti we ýaşlary bolarys. Nähili diýýäňizmi? Kellämizi meşgullandyrmak bilen we öndürmek arkaly muny bilelikde ederis. Bu sizi hem tolgundyrýan bolsa, kanala agza bolup bilersiňiz. Indi bu gün has täsirli ýazmak usulyny gürleşeris. Iki dürli sistema bar. Bular näme? Biri linear ýazmak usuly we akyl kartalary bilen ýazmak usuly. Linear ýazmak usuly nähili, bilýäňizmi? Biziň bu güne çenli öwrenip gelen we düzme ýazmak ýaly ýa-da diktant ýazmak ýaly, mugallym gürleýär, biz agzyndan çykan hemme zady nokatma-nokat depdere ýazýarys we ahyrynda şuňa meňzeş bir zat orta çykýar. Bu muny gaýtalap okamagy adamyň muňa sergisi hem gelmeýär. Has möhümi näme bilýäňizmi? On müňýyllyk ewolýusiýada biziň beýnimiz beýle öwrenmäge öwrenişmedi. Adam näme üçin öwrenmegi öwrendi? Sebäbi tebigatda, durmuşda diri galmalydy, ölmeli däldi, nahar tapmalydy, ýyrtyjy haýwanlardan maşgalasyny goramalydy. Şonuň üçin öwrenmegi öwrendik. Şunuň ýaly sahna pikir ediň. Mekdebe girdiňiz, mugallym, Salam okuwçylar! Bu günki temamyz durmuşda diri galmak. Bölüm dört. Ýylanlar we ýerleri. Ýylanlar zehirli haýwanlar bolup, adamy çakan wagty gysga wagtda zehirini çykarmaly. Hawa, ýazdyňyzmy? Ýylanlar zehirli haýwanlar bolup, şunuň ýaly dowamyny siz pikir ediň. Biz belli bir şekilleriň içinde görmek we gezmek arkaly ýolumyzy tapmak bilen we duýgularymyzy ulanmak bilen öwrenmegi öwrendik. We beýnimiz şeýle çylşyrymly bir zada öwrüldi we günümizdäki okuw zerurlyklary üçin laýyk gelýän has täsirli ýazmak usuly bar. Akyl kartalary. Bilýän, ilki eşideniňizde gulaga kyn ýaly gelýär. Ýöne ynanyň öýle däl. Has aňsat. Akyl kartalary şuňa meňzeýär, şeýle bir zat. We linear ýazmak ýerine akyl kartalary bilen ýazsak, beýnimiziň has köp sag tarapyny hem ulanmaga başlarys. We linear ýazmak ýerinde, linear ýazmak ýaly ýazanymyzda, nokatma-nokat ýazanymyzda beýnimiziň has köp ýa-da diňe çep tarapyny ulanýarys we beýnimiziň hakyky potensialyna ýetip bilmeris. Onda akyl kartalaryny nädip ulanmaly? Men nähili ulanýaryn we gözleglerimden ýol çykyp öz tejribelerim bilen geliň biraz öwreneliň. Bäş sekunt duralyň, dynç alalyň. Häzire çenli näme diýdik? Linear ýazmak usuly we akyl kartalary bilen ýazmak usuly. Linear ýazmak usuly nähilidi? Biziň öwrenişip gelen, ýatda saklap gelen örän netijesiz, içgysgynç, peýdasyz we düzme, diktant ýazar ýaly nokatma-nokat ýazmak usuly we akyl kartalary has täsirli, reňkli we shemalara esaslanýar. Bir tema üstünde işlänimizde akyl kartalaryny nädip ulanarys? Bir tema üstünde işlänimizi düşüniň ýa-da derse girdik, täze tema düşündirilýär. Maksadymyz näme? Şol tema hakda ähli açar sözleri ýatda saklamaly we ol açar sözler arasyndaky baglanyşygy gurup bilmeli. Maksat bu, çünki öwrenmek bu. Esasanam mekdep derslerinde açar sözler arasyndaky baglanyşygy gurup bilmeli. Eger-de biz muny edip bilýän bolsak, onda bu temany düşünýändigimizi, bilýändigimizi we hatda başga birini hem öwredip biljekdigimizi aýdyp bileris. Tamam, biz bu gün mysal üçin iňlisçe öwrenýän bolalyň. Men näme ederin ýa-da siz näme edersiňiz? Ýutubdan wideo açaryn ýa-da pdf kitap bolup biler, belki-de ders kitaby bolup biler. Bu kitaby açaryn we bärdäki ähli açar sözleri tutmaga synanyşýaryn. Bu tema gutarandan soň, kontrol edýän depderde ähli açar sözler barmy, ýokmy? Göz ýetirmegi isleýän. We sahypalarça sözlem bolmagy hökman däl. Esasy, möhüm bolan ähli açar sözler bärdemi? Ikinji etaba geçýäs. Ikinji etapda bolsa bu açar sözleri tutandan soň, bu açar sözler arasyndaky baglanyşyk gurup bilmeli. Möhüm bolan bu. Eger-de men öz sözlemlerim bilen bu temany düşündirip bilmeýän bolsam, ähli açar sözler arasyndaky baglanyşyk gurup bilmeýän bolsam, bu açar sözleriň depderde bolmagynyň hiç bir manysy we peýdasy hem bolmaz. Geliň, şeýle pikir ediň. Da Winçiniň elinde ulanyp bilýän ähli reňkleri bar. Ýöne haýsy reňki nirä boýamalydygyny bilmeýär. Ol wagt Mona Lisa orta çykyp bilermi? Let me tell you about my girlfriend, my girlfriend Mona Lisa. She let somebody take a picture so she could be a fashionista. Mümkin däl. Şunuň üçin baglanyşyk gurmagy başarmaly. Şeýle, bu karta emele geleninde gözüňi ýumarsyň we nirede näme bardy, çep tarapda bu bardy, sag tarapda bu bardy, aşakda bu bardy, ýokarda bu bardy ýaly gözüň öňünde esaslanýar. Köp soralýar, nähili gaýtalarsyň, nähili gaýta-gaýta okarsyň? Eger-de bu temany sen döreden bolsaň, bu suraty sen çeken bolsaň, Şeýle gözüňi ýuman wagtyň bärdäki suratdaky ähli açar sözler göz öňüňde esaslanýar we nirde näme bardygyny sen bilýärsiň. Çep tarapda şu bardy, sag tarapda bu bardy. Gaýtalamak has aňsat bolýar. We gözüňi ýumanyňda tak-tak şu taýda şu bardy diýip, akyldaky baglanyşyklary güýçlendirmek has aňsat bolýar. Men bu edýän wideolarymy siziň üçin bir hekaýa bolsun diýip aýdamok ýa-da wideo göreniňizden öň ýa-da göreniňizden soň boş bir wideo ýa-da belki bir wagt barlap görerin diýip aýtmagyňyz üçin däl. Türkmenistandaky ýaş nesliň hakykatdan hem akyl taýdan we özüni alyp baryş taýdan üýtgemegi üçin düşündirmäge synanyşýaryn. Bu kanalda öwrenmek üçin ähli peýdaly maglumatlar we kitap okamak, täze maglumatlar, ýalňyş maglumatlar we şoňa meňzeşleri paýlaşmany meýilleşdirýärin. Siziň kömegiňiz bilen nesip bolsa has gowy ýerlere gelmegi umyt edýärin. Dogry, belki häzir oň ýaly professional bir ýutuber däldirin, ýöne wagt geçmegi bilen tejribe edip has gowy ýerlere geljegime göz ýetirýärin. Eger-de bu tema size ýaran bolsa, öz kommentariýalaryňyzy kommentariýa ýazmak bilen we bu wideony başga adamlar bilen paýlaşmak bilen maňa goldaw bolup bilersiňiz. Onda näme, başga bir wideoda görüşýänçik, hoş sag boluň!